sesiniz barlağına ses geliyor mu? Hemen. Sapara sizin sesi bağlı birinci. Seni Ha, geliyor ses. Geliyor mu kemine? Hava, esselamu aleyküm aziz ildeşler. Hava, aydın sapara. İldeşler. Emine aydın salam, ildeşler selamun aleyküm. Hava, Aleyküm selam. Sapara kemine vatandaşlar selam. aleyküm selam. O yine bugünkü çıkışımızda vatandaşlar yine şu kanal bu arada birazcık etmekçi kanalı havarımız vardır. Yaptırdılar ya da yaptıracak oldular diyeyim. Şu şikayet edip kevr videolara. Onam dolu başarı bilmediler ya. Ne diyeli. Yol yine ön kınamelerde de aydık geçiptik de diktatoran koyuveren yanlışlıkları vardır deyip şu yanlışlıklarının birem şu Türkmenistan'da yine okuğa girenler yaşların hem mesela pul ile ya da para ile okuğa girerler. Otayda bilim, ılım, akıl diyen zaten hiç kimse serene olanda. Sonra yine Daşarı Yurt'a çıkan vatandaşlarımız var. Daşarı Yurt öz bilimi ile, hakiki öz bilim bilen, öz gücü ile okuyanlar ya da okuturanlar vardı Daşarı Yurt'ta. Yine bizde de şu kanal yapılanda yanlış şikayet gelen o atı YouTube kanalı vaatlayın petikledi. Ve sonunda da bizde yine yörükte bölüm var yaşların nemelde otayda 25-30 yaş aralığı yanlışmasam işleyen yaşların yaş aralığı. Şolar şu kanalın yapılandan son yankı hukuk meselelerine nemesine olur seyretke kanalı. Yine şolarım hakikaten nemesin kanalın yani yaptırmacaklıklarını ayttılar. Birinci onu yaptırmazlar beyle ansat değildir. Sebebi bizim koyan videolarımızda olan münsveriye şu koyulan videolara bize münsveriyeste. Şunun için yapıp olarak deyip onlar yine onlara yankı karşılıklı şikayet gönderdi. Karşılıklı yankı dilekçe yazdılar. Sondan sonra yine şu günden başlayıp kanalımız yine işlep başladı. Önküsyalı yine gönü firede çıkıp biliriz. O videoda yüklep biliriz vatandaşlar. Şon bilenem hemen kutlayan Sapara sizi de kendine sen de. Sizden kutlayan yaşlar sizin şu işte emeği geçen en besini kutlayan. Oo, sağ ol aydın. Yani her bir şehirde hayır vardır aydın. Ne bu zatlarım şeydi öğrenmeli. Hava hayırı boldu. Şikayet edenlere de bir sağ olsun aytmak isteyen kim şikayet eden olsa da sebebi hakikaten biz fikir edendir yani hükümet yine berde dava iki yaşlı çıktı yine ne edip diyorlar hiç sadı yoktur deyip yöne bizde berde birinciden yankı uğramaçılığı işleri o kanalda dine görüyeniniz 4-5 adamdır yani arkada işleyen yankı toparlar yönete şu kanalın hak hukukunu koruyan topar onların bilim toparı var adalet toparı var iktisadiyet toparı o toparların hem işlev atıyor entek onların yeri gelen öz işlerini edip bakacak yine şu yankı internetteki hak hukukları ve şu IT teknolojileri bölümümüzdeki toparımız yine şundan yani şu an diyen işlerini ya bu dedik da hakikaten işler bilendiklerini ve bir problemi olan yerden de çözüp bilendiklerini bakacağız. Onların neyme üyt kaşığı adam değil. Edil bizim yapı Türkmenistan vatandaşları. Yani neyme şolar Türkmenistan'ın içinde okuyup bilmendikleri için Daşarı Yurt'a çıktılar da. Türkmenistan'da neyme para öyle yapıp bilen olsanız yapın da indi paranın gücünü görecek olsanız. Para güçlü mü ya da akıl güçlü? Ne şon geldi olmasa şolarım Türkmenistan'da şu aytiyana diktatörün yanlışlıkları var da yani bilimi yok ettiler. Aslında havarı yok. Bilimin olmadık yerinde diktatörün durup bilmeyendir. Yani özüne yok olup yani. Hem mezadın aşağında şu bilim var. Aynen. Diktatura değil bizimki cehaletten meydana gelen bir zat olmalı. Evet. Ne açı diktaturalar geçti bu dünyadan yani edil şunun yağlı o aydıp şöyle diktatör görülmedi de görülüptür ona mı aydayın? Rim imparatorlarının en sonuncusu olmalı. Neron deyip Nero deyip ya da İngilizce Nero diyorlar. Şolum
däldirepdir de aydyp başlapdyr. Iň soň o göreli aýalyny urup öldürýän bolmaly şu ýalňyş ýadyma nämetmeýän bolsa. Bulam edil şonuň ýaly. Bu özünü 3-4 sapar öldürdüler. Kemin öldü. Ha bunun özüne hem öldürdüler. Öldür. O edil pişik ýaly 9 jany var ýa-da şonuň o ýa-da onu aýdýanlar ýalançy. Şimdi ölse de ona yan bolmamkan yani. Yo ol öldürmek doğru değil mi kendi hen sapara? Onu näme üçin öldürecek bolýarlar? Diýeri gerek awla adam. O bu zatlaryň hasabyny bir ýerden sorap başlamaly. Olan bar ine ýanky şikayet eden oglanjyklar var. O näme? O Kemal Amangeldiýew diýe dizaýner. Iň soň gelip bizim kanalymyza abone bolupdy ol. Ýalňyş bilmeýän bolsam. Tuğulama. Ondan sonra hayır vardır kemine iki tarafa da. Ava. Ben bu arada aydyp duran wagtym şol kanal birden yapılaysa o kanaldan bir hatyra galsın diýip videosunu düşürdüm de kanalyň. Şol näme dip dursun. Gidip dursun. Hem şu taýda watan habarlarynyň hem eden şikayet var. Ondan soň ondan öňküler hem bar. Onu çıkarmadyk bäre. Ona dilden aydyp geçeriz. O kemine şu nämeler hem goýup bolmasa käbir ýerde görýäs de ýanky kanaly şikayet etdi diýerler ýa-da yapdy diýerler ýöne hiç ilişkiler çıkarıp görkezen oklar. Sen şu nämeleri bar bolsa elbetde olar hem çıkarıp görkese hakykatdan şikayet edildi. Kanalım yankı tetikledi de YouTube istat edip bilmedik ýöne doğru yapmadı doğru yapıp bilen o yapmak için birinci dürk veriyor sana sen hem soň özüň goramak için şo hem wagt veriyor gorap bilmek için öz hak hukugyny. Ne şo wagtyň içinde de yankı ýaşlar olara da bir sağ bolsun aýtmak isleýän şu yankı IT teknologiýalar toporundaky ýaşlarymyzyň hemmesine ellerine sağlık, bilimlerine sağlyk. Ava. Şonuň ýaly beýlekisiniň hem adyny aýdaýyn. Olam o görgüli e-mail adresi bilen bile ýazypdyr. O Ulubek Hojanyazow diýe. Hojanyazow ýazylýan. O bu ýyldaşlarymyz açaçan ady bilen çykyp ýa halkyň garşysyna işläp durdy. Ýani şu diktaturany goraýa da. Onu diktaturu değil, demokrat edip düşünýärler. Türkmenistan'da hakikaten demokratiyan bir nemeti taknatı edilen yönü özü yok da. Halk batlagat diýene, halkın batlagatı bilen karar alınýarmış. O demokratik parti var. Mawa. Yo, şonuň ýaly diýip hasaplayan bolupdylar. Yani olaryň hasaplamasy hakykat bilen dengelmeýän bolsa, hakykat bilen olaň işi ýok, kemine. O işi ýok bolsa da sapara hakykat gelýär bir gün çykmaly onuň öňüne. Çek geri ýok. Olaryň işi ýok bolupdylar, ýöne hakykatyň işi bar da ýalanlar bilen. Şonuň ýaly Ulubek, Kemal o Kur'an o görkezen o jaýlaryňyz halka değişler. O näme üçin şikayet edýäňiz onu görkezenimiz üçin? Ya watan programmasy halka değişli. O watan programmasy halka değişli, nalog töleýär halk watan programmasy üçin. Bilýänem däldir ýyldaşlarymyz nalog töleýänligini şonu. O siziň aýlyklaryňyzdan kesilen nalog o watan programmasy ýani size garşy işlemegine kömek berýär. Ýöne ýanky aýdyň aýdýşaly olar akyl ýetişdirmedi. O paranyň hem güýji ýetmeýärdi akyla näme gelen wagtda. Şonuň ýaly o ýyldaşlar o demmemize täzeden hayırlı bolsun. Indi bundan soň 20 may, 20 maya çelle surok var. O 20 maydan soň başlaya yani bolmaly zatlar. O giyjem galdy da sebäbi bize giç haldy diýende edil şunuň ýaly däl.
peýdaly bir şekilde giç aldy. Yani näçe adamyň gözü açyldy hakykatdan. Ol oýanmak başga bir zatdyr. O oýanandan soňam hakykatlar görmeli-de. Oýanyp hakykaty görüp bilmeseň hem kyn. Hakykaty görýän adamlaryň sany ýeterinden köp boldy häzir. Indi o gelmeli ýerine geljek. O ýagdaý. Eminem ki gelecek ki o buyur. Ya eşitler mi? Yine vatandaşlar men bir 5 minut bir ruhsat alacak sizden sebebi ağzıma çeyin son devam edeli. 5 minutluk. O bolýar. Ya 3 minut diye. O biz gurlar otur. Arkayın. Var. O kemine indiki nemelerde şu Türkmenistan yani kanun teknolojisine geçtik deyip dünya ilan ettiler de. Şondan soň men bu minister bilen o web sayfalarına ilk gördüm de. O taýda ne adamyň ady bar, o ne biografiýalary var, kim minister, kim ornwatar, kim näme jogap berýär. Mawa. Beýleki edaralarda şonala. Onun ýanky bir normal ýurtlaryň döwletiniň nemelerini bir ýanyna goýup bir görkez şolaryň öwrentin. Bular ýanky bir çete o adamlara öz autobiografiýasyny aýtmaly çekinýän bolmaly. Yeralty dünýä ýalyp bular işleşnemeden. O web sahypalar ýa 15-20 ýyldan beri bar. İlçhanalarda da şonala. İlçe kim ornwatar, kim ataşety, kim beýlekli, kim bir adamlar size başvurmaly. Sizinle kontakta geçmeli. Dünýäň hemme ýerine eklemelerde atlar var, portretler var, o kontaktly e-mailler var, telefonlar var, autobiografiýalar var, suratlar var. Normal döwletde şeýle bolmaly kan ýa. Ne daşary işlerimi internete edip gördük. Ya Raşid Meredowyň suraty var, ne onun autobiografiýasy var, ne onun wezipelери var, ne ornwatarlaryň atlary var. O sapara nämäniň işareti bu? Näme üçin goýmaýarlar? Yeralty dünýä ýalyp, hemme zady getirilýär diýerler bu. O döwlet ýok da aslında hakykatdan. Soň o nämänem aýdyp geçeli bundan o şikayet eden näme Nadir Saidov diýip bardy. O näme üçin şikayet edýär? Onuň Türkmenistana değişleri näme? Olan wagtynda şikayet etdi. Çok birleşeli diýip örenlerden mi? Şol birleşeli diýip örenlerden. Ya birleşeli diýip ekrandan aýdýarlar, arkadan kanal şikayet edýärler. Ben şonu ýaly. Şikayet gelse şeýle bolýar da, ýani şol. Ben özüm bir reportaj berende oňa da şikayet beripdirler. Erkin tete. O sizin öz videoňuza. Bular şol kanallary yaptyryp şu halk bilen näme arasyny bozmak da, aragatnaşygy bozmak. O halkyň oýanmagyny ýa-da düşünmegini, pikirlenmegini isläni okular. En gorkýan adam şol da. Şeýle bolmaly. Şonuň üçin de dürli edýärler arkasyndan hem o birleşeli diýerler. O edip bilýän bolsaň etde ýa näme? Nämäňe birleşýän? Gen köp zatlar gatdy. Onuň telefon ederlerine gürleşenlerine de gürleşip başlaýarlar. Onuň ýalanyny başlaýarlar da. Onu kendi ýalanyny dinläwem çydawym bonuň. Bu näme? Ýalanyny dinläp oturmak. Ya bak, bu dipemiz mi? Ya bu cezamız mı? Şöyle yalak der.
Olur yani yalan tözlek bir uğraş türlerden bu zatlar hiç sattırıyor diyorlar da. Ağın elinde rahat. Ondan bundan Awa. katı gen kemiğine. Onsoň ine neme yazýar ildeşimiz. O Hramov'un awtobiografiyasy ýok diye Türkmenistanlylar tanan okşandy. Yok yani birinciden hükümetin tarifası olmalı. Onda bu tip adamlar hem de cetin surati, adi, vazifeti hem yerde şunlara bu gizli örgütlerle devlet O döwlet diýilen zat bir resmi. Halk bile näyle deme kontakt etmek. Evet. Ya bular resmi däl sapara, şo ýanky merdiwen alty diýeniňiziň garşydaş sinonimi resmi däl diýmek de. Yok, ilçhanaların sahipalarda atlar bolýardy. Başta goýan olurlar, näme? O Şeyh Muratov döwründen galan nämeler, onu olurum ýok etdiler. Hiç yerden hiç iyili informatta alacak manam yok. Ne e-mailleri var, ne telefonları var. Batır gen yani dolanış sistemimiz var dedim. Hakiki demokrati ile yalak bulunku. Boşançılığı içinde. Murat Rezzak yazıyor. Nadir o Orsça geplep akıl satıp yor diye. O ne edip o Türkmenistan'a Rusça geplep kim o ya? Hakikaten hem doğru yine ildeşlerimiz hem aydıp dur. Dört can edip aytsa da oluyor. Şurada yanlış var ne yani. Ya pretendiyetin. O indi bu nemeleri geçtik. Sapara. O indi bundan soň näme bolýar? Hem meni gyzyklandyrýar, dostu düşmanı. Bundan soň iş var. Son vatandaşlar yeni bir nereden ayet için yine Gelýär sesim gelýär. Baştan sapara aydıyorum slaydım ben son aydım. Benden sözümü yitirdim diye yalak. Vallahi yadınıza düşüreceğiz. Vatandaşlar bundan sonra teze açılan kanal vardır. Bu tayinam onun öz belli bir yeri ve belli bir işi, maksadı, vazifesi falan suratda bolar bundan sonra. Yani bu kanalda şu esası işimiz devam edecek. Önkü edilen işlerin hemmesi yine tezelden devam ettik bu kanalda. Ondan sonra yine yankı nämeler vardır. Vatandaşlar çıkışlarda kebir yerlerine ön kısa parmenşo bir Türkmenistan Singapur olacak deyip soran vaatı belli bir yıl aydılandır. Sanlar aydılıyor bizim kanalda. Tahmin sanlar. Onun neyim için bekleyeceğiz vatandaşlar? O yöne yere aydılayan zat değil ya da fikir değil ya da boş durum değil. Onu iktisadiyet toplumumuzun yörükte programmalarına seyretken velin çolan programmalarına göre bizim berde sana ihtiyaç ya da vaat veriyaz da hiçbir edilen iş fikir etmeyen plansız edilen deyip yok olmayan zaten. Yani şu güne gelip bilen olsak biz onun planının neticesinde gelendir. Bunlar işleye sonra iktisadiyetin işi ayrı, adaletin işleri, bilimin işi ayrı. Mesela için biz de bilimin işine koşulup bilemimiz o var. Ya da yine beylik porlan olan öz işlerini özleri etkiye ve planları var, projeleri var ellerinde. Hakiki, işlenip düzülen, hesaplanan, ölçülen projeler var ellerinde. Şimdi şu Türkmenistan'da hemen iktisadiyetin ayetlerini bir cesse konuşanı iktisadiye ne diye iktisadiyet topu nämeni aýtdy. Azık harit meselesi Türkmenistan'ın içinde doğulu 3 yılın içinde çözüp bolýar diye. Yine 3 yıl içe käbir problemalar görülüp bilýär diye de. Onu açık seyretseňiz ýene olarda ýazylan programmalar 15 sahypa 20 sahypadan geçýär. Hemme zady şoda jikme-jik görüp gelýär.
Sonra sosyal durmuş nemesi var. Toparı olar ne diye giriş çıkış meseleleri var da yine Türkmenistan içinde giriş çıkış pat meseleleri ya da dışarı yurtta akılan stipendiyası. Şonu bir yılda çözüp bolýan bir programmaları var. O tayda da hem mezat kimin näme etjekdigini, näli ýerine ýetiriljeğini tertibini hem mezatlar yazılýar. Indi altyapı diýerdigine su, ondan soň internet, gaz, tok, ýollar, ne şolaryň nämesem 5 ýyllyk program bolýar. Ýani şonu çözmek üçin diye 5 ýyllap işlemeli olursun diye de sebäbi olaram ýene hasaplaya görkezje Türkmenistanyň öndürüp bilýän güýjünden görkezje işçi güýjem bar olan ende tahmini. Yani şu işçi güýjü Türkmenistanyň hem menüpçin etmek üçin 5 ýyl işlemeli olur diýerler. Indi soň biz nädip size çıkışlarda ertir düzelýär Türkmenistan ertir Singapur ýa bolýar diýip aýtsak ýalan bolar vatandaşlar. Ne o berilýän zatlarda dinberde adamın, üç adamın fikri deyip düşünmeyen vatandaşlar o zatlar yani ekranın arkasında işleyen olarım ağır iş eden o proyektleri yazmak ansat değil. O cevapkerçiliğini almak en kıyına. Ama olar ondan hem cevabını vermeli de şu aytyan zatlarına. Hazır şu bir deyip aytmasa için bir yıldan geçti son olur cevap vermeli şu eden zatlar. Şu proyektine. Onun serişte tapmalı proyekt var. Serişteni edip birden yaşa muktarda serişte gerek. O zatlar hataptan ya. Bir topu mektepler gerektir. Balnitalar başka da satal demeler neme bizde bir kıyın yağdayı var. Ne kadir meselesi katı ullukan deme. O bizim mektebimiz anti mektep divaydılsa doğru var. O yukarı bilimem anti bilim yani falşivi muallimler o mekteptekilerin falşivi muallim diýden bolýar sebäbi çağa beýle bilim berilen ok, beýden berilen ok. Olýan gaty düşünüp bulda ýokary okul jaýlaryna da men özüm ekonomist bolansoň şolong ýagdaýyny gaty gowulýan. O bizim döwrümizde de, Sovet döwründe de iqtisadiýatdan derde girýän muallimler vardır. Şolong 95%, belki de 98% öğrencilikten uda adamlardır. O teoretik biraz bilgileri bolsa bağdır. Yönü durmuş başkaçadır. Büyüğünden başkaçadır. O şolong bir yerine miten pisalit edip ulanıp bilmersin, ulanır yalak derler. O ne misal getirip verin, ne bank sistemi vardır. Yönü finans kredit bir fakülteti vardır. Ne çadı motorya yıllar, ne sontana yurtta bank sistemi yok. Onun ne onu euro diyorlar. Bir de praktika geçiyor. Bir de praktika geçiyor. O sizi eurodan adam o zatla değerli işleyenini bileyim. Çünkü sizin bankınızın yok. O yoktuğunu bilen yok. O da bir var. Onun yeni bir yeni vardır. Ne pulu hem meşgulun yani çağdan karraç yani. Yani pulu ne edip ulanmalı onun bu dersini nemesini bir mekteplerde, üniversitelerde, institutlarda öğre değerler mi? Ne bazı yerlerde misal için 10 milyar kazanyan 10 milyardan harcayan da yani bayi var biliyor musun? Ha? Ya da ne yatırım var. O yanlış yatırım. O elmudama delil veriyor. Hemen pulunu yatırıyor. Onun devamlı delil veriyor. O sonuçta yatırım doğru olanını getiriyenler, yanlış olanını da götürüyenler. Kazananı alıp gidiyenler. Sebebi onu absurd etmelidir. Ne Türkmenistan'ın oraya yanlış yatırımın tanı çoğu yoktur. Ne dün dün aydık geçtikler. Şu Köl'ün bakati Dayıhan'ın
10-15 yıl öğünürcek öğünümün cemine değil. O yönümünü de atlar derler. O siz oğruyu yani beylekini ödüleşip gördünüz de. Ana çok iyi ne düşün. Kim son teklif ediptir, kimin aklı bilen geliptir, kim cevap vermeli. Son gitine ehli. Ya da ayvadani alıp korum. Ya da onu olimpiyada geçirecek diye fırsat etti. Han çok hatalı, kıtalı. Onu ehli oğurları koşonda da solon oğurunun birim, yüzden birim oğrunu o var. Ana oğurluk gözler orta üstüne gidin şu. Ya da gözleyeni bir yalan. Gen zatlar vardır. Ne? Bu hem de çok bilim sistematinden çıkıyor da. Ya bunların anladık bulun eden zatlarının aşağıdan çıkmadı kıyınlar. Onun 20-30 yıllar yerini bir yılda 2 yılda düzödür müydü yani? 95% deme. Mava. Daha dötmez ya öyle. Yine Buyur Aydın. yani o şu köle harca edilen pulu çok pulu köle kurman yine oradan olsa şu kılın adayımız hafı olurdu. O şeyin ne medya Aydın internetin pedoydu yani. Mava. Kedilip geliyor. O yönü alan olsa yönü oğurlan olsa da peydal şu atya adayına kendi peydal olacak da. Yönü alıp cüzden salan olsa. Ya da öğrenip ben şu köylü salacak. Ya şu pul alacak. Halk siz haysını isteyeniz deydi. Al diyenin peydallar. Yo sapara o neme kosmostan görünüyordu eden oğurlukları. Hiç gördünüz mü kosmostan? O edilen oğurluğu kosmostan görüp bileceğinizi. Adam da akıttırlar altın asır diye. Altın asır. Haysı taze adımı köyüne adımı tol. Yok başta altın asır köylü. Başta altın asır toş. Şu an Qaravum köylü olmalı hazırki adı. O gördüler altın asır olmadı. Yine ağzından şu Qaravum edildi. Evet. Ne? Ya avalanlı yönü çok hizmeti vardır. Yönü normal yağda takılacak olsam. Onun çıktıcısı ummatsızdır. Getiriyen de adam yok. Mava. Ne var da Zapara gemine şu köylün adını indi altın asır deyip koyuyor ya da 21. asır altın asırdır deyip de hemme şu sözler vatandaşlar tersine işleyendir ünser görüyen olsanız bereketli deyip bir o açça ya bir zat açça ne emez bereket şu tayda adam yaşap bile nokta ya da şuna mengzeş hemme edileni işlerde bir hili atlar şunyalı atlar koyuluyor da Türkmenistan'da hem içinde yine şu o sözler koyuluyor yani o edilen zatın hiç kayısı yok da Aydın ne o sözleri yani şu niyad tapandırıydı yani ya bir Muhammed tapandırıydı yani yani çok çoğurağını bul topur yani kalamdan dilinden çürüyen adamlar vardı. Ne sorun eserleri olur. Diktaturani şol yani Medine yani padişahlık olmasa o grup bolunu var. Ne şolları bile vuruyor yani. Ya ben Muhammed ne şu at demeni vatan havarlarının emesine ayır. Hava diktatörü yok. Diktatörü yok. Ya koşkularını aydımlarını böyle ki şahiran ya da aydımçıların emesine rüfurtarından ayır. Bitti. Etesi yok. Hava. Elem. Sapara şu tayda bir kiçirek bir anons geçmek isteyen de öňem aklımda var son şu kanal nemese
azrak bozdu da bunu hazır aydayın ine illeşler üns veren olsanız biz statistika koyatık ona inde yine de koymana devam ederiz. O biz näme üçin koýýas bunu? O birinciden o karşı tarapy hakykatdan hem o diktaturanyň soňu gelip başlady diýilen nämäni bermek. Yani hakykaty bermek de gorkuzmak däl yani. O hakykaty bersen gorkýa. O ikinciden hem o hökman suratda abuna bolun o onu bizim üçün bolmaýaňyz. O her bir abuna bolan adamyň sany karşı tarapy gorkuzýandyr. O san köpeldikçe karşı tarap gorkar. Yine käwrildeşlerimiz soraýar. Herekete nädip o kömek edipler elimden gelýän işem ýok, nädip etjegem bilemok diýip aýdýar. Yine abuna bolanlar olar boldy, ýöne şonuň bilen galmaly däl. O daş döwrüne hökman suratda ýaýratmaly bu iň soňunda halkyň etmeli işi. O biz bu taýda bilýän zatlarymyzy, o dogry zatlary aýdarsam aýdybam dursa o aýtdygam. Bizim elimizden gelýän işler bu. Ondan soň ýurdun içine baran wagtymyz o halkyň boýnuna düşjek jogapkärçilikler bar. Ondan soň ýene-de şol ýurdu dolandyrma ýa-da döwlet sistemasyny gurjak adamlaryň aýratyn jogapkärçiligi bar. Ýöne hökmen suratda şu abuna bolma işine näme diýär dikkatlyk bilen näme kabul etmeňizi haýyş edýän. Bizim üçin däl. O bizim üçin däl o sebäbi kanal açmak, näme etmek, abuna gerek bolsa başga da kontentler biz döredip bilýäs. Bu taýdan has köp abuna toplar ýaly. Esasy maksat o vatan meselesi bolan üçin aýdýas. O vatan diňe bizinki däl, o köpçüliňkidir, o halkynkydyr. O gerek bolsa bir adam, iki adam vatandan hem kowýarlar ýöne tutuş halky kowyp bilen oklarda. Diýmek o vatan halka gerek. Manysy çykýar şu taýdan hem. O abuna boldukça karşı tarapy gorkuzarsyňyz, sebäbi biz görýäs da 80% 75% adam abuna bolman seredýär. Sebäbi kanal ziyaret edýän adamlaryň sany o 500 000-a ýakyn. O gatykän uly san. O ýöne abuna bolup seredýänleriň sany gaty az. Şonuň üçin abuna bolsaňyz o sanyňyzyň köpligini görkezýäňiz. O karşı tarapa gorkyn berýäňiz. O karşı tarapa gorky geçibem başlady. Bundan soň hasam köp geçer. Ine görersiňiz bundan soň o boljak wakalar hiç aklymyza sığmajak. O türkmen jemgyýetiniň bundan öň görmedik wakalaryny görersiňiz. Emine karşı tarafda näme aýdyp geç olur aljyrap ýani özlerine öz ýany bilmesin gaýraty. Göğüs aljyrap olur etken işte sapara. O deme adamlar her öz etmeli işini etmelidir. O volümçülük etmelidir. O yani yazmalı, kitabını yazmalılar. O birlikte öz işini etmelidir. Esker öz işini etmelidir. Onu yani aydın bilen kemine var. Siz yerinde o işi edip bilmeye. Etmenetlerim yok. Siz etmelisiniz. Emece. Onun düşünce üyütkü men hiç tabi üyütkeyenlerler güdölünü de sizin düşünceğiniz üyütkümündür. Köp düşünceler yankı gariplığı, gedaylığı, iddiksli düşünceler var. Ben sonra kıt bilen analiz edenler adamların emetinden. Düşünceğiniz üyütkü men balın içine getirip nemetelerim çok gariplığına alyandım. Yani Amerika'da garip yoktur o diyen. Kendir. Var. Garip yaşayan adamlar var. O yönü Adem'in düşüncesinin o yanlış düşünce, yanlış demeleri hem kadar düşünceden başlayan. Çok düşüncelerini
üýtgetmeli. O jogapkärçilik meselesi, ine düşünjenin içine girmeli bir zatların biri jogapkärçilik de. Yani aýtjak bolýan zadym jogapkärçilik de, yani buna bolmak bir vatandaşyň jogapkärçiligi hökmünde kabul edin bunu. Ne biz şu ayda şey demedik yolumuzda günne çıkıp birdatlar düşünürcek bolup görmemiz öz jogapkärçiligimizden bize bolmasa pul berýänem ýok, ödüýpe berjegem ýok, berdilerim gerek gel. Ýöne öz bir vatandaş bir türkmen öz borcu var. Şonu adam olmak ýokman ödüýpe baglanat derler, ödüýpesiň bolsaň adam bolup bolýandyr, halkyny kömegem edip bolýandyr. Man bu zatlar ödüýpe bilen edilýänlerdir. Yani hiç vaktim bu ullukan ödüýpede işlemedim. Onu da edip bilýänler medýän. Ben hiç ödüýpeni Almanya'da bir 3 ýyl işledim, Martin kemine. Hiç ödüýpe ýok eken. Hem adam ettirip görler, bulunup görler. 94 çelme. 87-nji ýylyň 89-njy ýyla çeldi. Ha. Hiç ödüýpe ýok eken, haýdy ödüýpe boş bolsa, şo taýy adam ýalyp aýryp berýän ekendir. Ýöne düşüp oturuplar, jogap berýän diýip o üstüme iş yüklüyorlar da. O gen onu yokman ödüýpeli adam birdat etmeli, ödüýpeli adam iş etmeliyle düşünce yoktur. Kemine bu soru gelipdir. Yani abone olan wagtyň şahsiýetin görünýär görünmeýär şonu düşünüp bersiň diýär. Yok görünürok menne gün aýdaýyn keminesi hem iş saat görünürok gatar kayın bolun onu yankı korkuyun ayrın kelleňizde. O görünende näme? Yok. Görünmeýär. Näme boldy görünürok. O görünmedi ýalar etýär. Görünürok. Biz özüň de görünmezok. Abone bolňyzda da etmemde de der. Kimde de der kim abone bolmady. Ýa-da gözüňi ýylanda seredýär bolmady, oňa da seredemzok. Bize şahsiýetler, ýönemler kim bolupdyr, bolmandyr. Bu zatlar bilen gyzyklanyp göremzok. Onuň telefon edeňizde de dinläp bilýänlerler gorkman. Yalan sözleýänlerler dinleýärler, näme diýärler diýip mümkin nädir, hem bäňi dinlemäler. Yok. O men dinläp bilerler, bile men dost bolum. Siz meni alyp dost seltiňiz bolar. 30 ýyl dost. Birinji dostum. Özüm iň ýakyn. Sonun bedip bilen okur da. Ya ýyldaşlar, ondan soň ine onluk sistemasy bardyr. Ýurdun içinde de edip başladylar. O ýurdun daşyndakylar ediýär. Hökman suratda edin taýýarlykly bolun, ýani iň soňda ýene de ýanky aýdyşmy halkyň nemesi bu? Eýeçiligine galjak zat. Eger siz eýe çykyp bilmeseňiz, başgalar eýe çykar. O soň ol eýe çykandan soň näme bolýar? O soň sözü geçmeli bolýar onuň. O sözü geçse de soň diktator bolmaly bolýar. Şoňa demokrat bolmaly bolýar. Şu wagtky diktatura hakiki halkyň emeti. Halkyň köpçülik 97-98% bilen taýlanan prezidentimiz var. O halk maslahatdan hemme adyňy çözýär, çözüp duruny gördüňiz. Hoşadyrnykda orada da çözýär. Pasportyňda çözüp berýär. O siziň ýa iş ýagdaýyňda çözüp oturýarlar. Meclis diýip bir zatlar var. O konstitusiýa diýip memlet var, siziň hakyňyzdy, hukugyňyzy orap otur. O jaýyňyzy, mülküňizi işlenip ýurda gelip o ýoluňyz açık kapılar siyaset vardı. Yani yazım doğru şu siyaset vardı. Yani hem bir adam tersini işliyor. Yani o ne? Yani Türkmen demokrasiyasının bir forması. Ama
vatandaşlar yine men bir komentaryan okayın sonra şoň bilen dowam etjek bir zatları. Yine Türk iman bize prezident gerek değil, parlament sisteması olmalı diye. Indi yine şu pikirine parlament sisteması olmalı diýende. Indi şu pikirini yankı onluklar bilen döredip, şolara da şu öz pikirini olara düşündürsen, olaram sana düşündürse belki olaram bir sistema göz öňüne getirýändir. Şonda eýem sen yankı ýönekeý yazan komentaryan şu onluğun içinde ullokan güýç bolýandy. Parlament sisteması. Durmuşa geçýändir. Bu da durmuşa geçip başlaýar. Bu da ýönekeý ine ertirkün soň ine Türkmenistanyň içinde bir saýlaw bolanda da ýene yankı onluklary sen bilýände öz içinde bolanyň için onluğun näme pikir edýänini, onluğun şol halkyň bir kiçijik bölegi bolýar-da. Soň şu onluğun pikiri näme bolsa beýle halkyň hem şoňa meňzeşirek bolýar. Şoň içinden näme dörenlik üçin. Ol diňe o pikirde del, islendik düşünjede de siz şol pikiri onluğun içinde etseňiz, onluğun içinde gurrun etseňiz, beýleklere düşünýärsiňiz ýa-da beýleklerden öwrenseňiz, o güýç bolýandyr watandaşlar. Ýeki adamyň düşünjesi ýa-da ýeki adamyň pikiri diňe öz içinde bolsa hiç bir güýjem del, näme-de akylan bolup bilmeýär şu. Bu gaýla şoňa çüýre. Hawa. Yine şoňa öz pikirlerinizi çüýretmeň watandaşlar. Bilýän pikiriniz kän, teklipleriniz kändir, etjek işleriniz kändir. Indi 4 milyon adam bolsa her biri etjek işini göz öňüne getir, hiç kime aýtman öz içinde çüýredip şoň bilen ýene ölüp gitmek diýmek gaterwet zat. Ýene şoň üçin onluklary döredip ýanky öz düşünjäňizi aýtmak üçin tapawdy ýok. Ol islendik pikir, islendik teklip bolup biler. Şo taýda ine bir 10-15 gün bilelikde şu onluklar bilen gurrun edip öz ara maslahatlaşıp pikir alışmak, yankı çekeleşikmelen bolup biler, karşı pikirleren bolup biler. Onun hiç kili ziyanı yok. Korkman karşı pikirden. Düşünüşecek olun, öğrenecek olun. 10-15 gün şoň ýaly işlen görürsünüz özüňizdäki täze ukuyupları açıp başlarsınız siz. Onu yine onlukların görüp Şeklin kesildi. No, ses kesilaydı yani. Aydın. Gıdıklı yerinde kesti. Aydın. Aydın. Kesin gelen o. O gelir hazır. İnternette burada bolýandyr. Sapara şunun ýaly bugün kimler beýenendir, kimler gynanandyr. O anam indi wagt görkezer. Hemme jetne de sağ boldun aýdýar. O de gynanandy da. O kiwede näme boldy bir egzaminden geçen ýaly. Aydın kedin indi gelýär ben deňäp gör. Aslan men internetim gowy işlenokda. Bir zada bolup durýar, pul tölemän. Gözü jemlesen biz onu guturaýly, sana garaşmak türk gidip bilmän. Aydın. Aslan. Indi şo men aýtjak zadyň ýene şu onluklar içinde ýanky olanlar, gyzlar özlerinde täze ukuyuplar çykaryp başladylar. Ine men şu zada edip bilýän ekenim diýip özlerem hayran alýarlar. Ine öň ýok da, näme üçin ýokdy? Birek bilen şu gatnaşyk ýok. Pikir alışyk ýok, alışçalyşyk ýok, bolmady. Näçe ýyldan bäri onu şoň ýaly edip geldiler. O ýöne öýredilen ok, diňe biri ölenine gurrun etmeli del, onu toplanmalı del. Türkmenistan'da 20 adam uyuşup bilen ok. Näme üçin olar 20 adamyň uyuşandan gorkan ok. Şo taýda döräp biljek pikirden we adamlaryň özlerinde soň ýanky orta çykaryp biljek ukuyuplaryndan gorkan üçin olar birleşdiren adamlar bir ara getirip maslahatlaşdyran ok hiç gele. Yanında derrew ýanky polisiýa gelip durýandyr. Yine bu onluğum en gowy edýän işem şo da, yani etmeli işem şol. Nime aýtjaklarim şolar vatandaşlar. Hawa. Bolýa aýdyn şu taýda guturaýly kemin aýtjaklarym ýok. Hawa gutaraly sapara. Ağız açarmız geldi geçti. İyileşler, sağ olun, sağlıklı görüşelim. Yaşlar size de köp sağ ol. Aýdýan o şu işte emeği geçen herkese lokantaňy delkasyn. Hawa. Sağ olun sapara, size de, o ildeşler size de sağ olun. O Aydın sana da. Böyle sağ olun vatandaşlar.